Ulamalar aýdypdyr ki, qaysı bir adam, yani bir veliyullah Allah Taala'nın ýaxşy görýän bendesi özüniň sopysyny imtihan aljak boldy diýer. Sopysy başga sopysy batı köp bilen sopysy, lekin bir sopysyna ol veliyullah Allah Taala'nın ýaxşy görýän bendesi halifalyk berjek boldy. İmtihanım şöyle boldy diyor. Eline bir tavuk berdi diyor sopysynyň. Ol Allah'ın ýaxşy görýän bendesi ol sopysyna aýtdy diyor. Ey sopy, al sen şu tavugy. Bar şun ýanak bir ýerde soy. Hiç kim görmesin senin soyanyň diýdi. Şon ýanak ýerde ertip soy şu tavugy diýdi. Beýleki sopylarna hem ellerine bir tavuk berdi her kaýsynyň diyor. Bulara hem aýtdy. Barın sizler hem şu tavukları al gidin her kaýsylaryňyz bir jaýda soyun ki hiç kim görmesin soyanyňyzy diýdi. Allah Taala'nın ýaxşy görýän bendeleri sopylaryndan imtihan alıp soň berýär eken halifalygy. Halifa bolmak asan däl. Halifa bolmak hili müşkül. At bilen bir adam halifa bolmaýar. İbadet bilen halifa bolýar, taat bilen halifa bolýar, nefsini islah etmeklik bilen halifa bolýar. Şoň sopylar alkytdylar diýer tawuklar her kaýsysy bir ertip diýer daraktyň astynda baryp soýdy. Hiç kim gören ýok diýip bir ertip diýer bir diwalyň içine girip bir hayatyň gapdanynda soýdy. Hiç kim gören ýok diýip şoň her kaýsysy tawuklaryny soýup geldi diýer sopylar halifanyň ýanyna. Amma halifanyň ýaxşy görýän sopysy ki ona hilafat berjekdi. Ona pirlik berjekdi. Bu näde diyor elinde diyor tavuğunu götürüp gelip ağlap du diyor göz yaş edip du diyor. Sopysy soradı diyor. Sopysyndan ýanky halifany öňde soradı diyor. Sen näme üçin ağlaýarsyň? Sen tavuğuny näme üçin soýmapsyň sen? Başgalar soýup gelipdir. Sen näme üçin soýmapsyň? Sen näme üçin ağlap dursyň? Onda aýtdy diyor. Sopynyň öňde pirine näme diýdi? Ey pirim, men siziň aýdanyňyza amel edip bilmedim diýdi. Şonuň üçin ağlap otyryn diýdi. Nira barıp soyacak bolsam görünmeyecek yerim yok benim diýdi. Bendeler gören yok lekin Allah Taala görüp du diýdi. Öra barıp soyacak bolsam hem Allah Taala görüyor, böra barıp soyacak bolsam hem Allah Taala görüyor. Men hemmäniň gözünden gizlenenim bilenem Allah Taala'dan gizleni bilmedim diýdi. Ana şonuň üçin men aglap otyryn tawuk soýup bilmedim diýdi. Onda ýa-ki Allah Taala'nyň ýaxşy görýän bendesi aýtdy diýer sopysyna, elhamdülillah. Allah gale şükür ki sen bir ýaxşy bende bolupsyň diýdi, nefsini islah edipsiň senin diýdi. Sen Allah'dan gorkýan bolupsyň indi sen diýip ol ýa-ki şeýhiň öde, ýa-ki piriň öde sopysyna soň näme berdi halifalygy berdi diýer. Anyndy sen hem men tarapdan ijada başga merdinleriň nefsini islah etmeklige sen hem wesile bolgun, sen hem deriye bolgun diýip ona ijada berdi diýer. Kara musulmanlar bir adamın öz nefsini islah etjek bolsa näme iş etmeli eken? Özünü islah edecek bolsa ol adam, nefsini islah edecek bolsa ol adam Allah Taala'dan gorkmaly eken. Her halda, her anda, her wagtda şunu pikir etmeli ki Allah Taala meni görüp otyr. Bendeleriň nazaryndan gizlenenimiz bilen diller Allah Taala'dan gizleni bilmiyoruz. Allah Taala Allamul guyub ol, gizlekli narsalardan bilýär. Allah Taala alimul bizatü sudur, yürekteki bar narsalardan bilýär. Hal yüreğinize bir narsa getirdiňiz, hal aýdyňyz ýok, çykaraňyz ýok, Allah şonan bilip otyr. Hes malum olduğunda islahi nefis näme bilen gelýär eken? Allah'dan gorkmaklyk bilen gelýär eken. Pes şonuň üçin musulmanlar köşe edelim, nefslerimizi islah etjek bolalım. Nefsimizi islah etsek, biller kamyab insan boljak ekenik. Nefsimizi islah etsek, halifa boljak ekenik biller. Nefsimizi islah etsek, veli boljak ekenik biller. Eger nefsimizi islah etmesek biller harap boljak ekenik, derbeder boljak ekenik. Näme üçin? İnsanları şu götergeleýän bara insanyň nefsi bolup gelýär. Nefs eger aram bolsa, mutmain bolsa hiç müşkilen bolmaýarsan. Eger nefs mutmain bolmasa, aram bolmasa hiç wagt aramiýetde ýaşap bilmiýorsun. Kelläňizi agyrtmaň. Hiç wagt aramiýetde ýaşap bilmiýorsunuz. Derbeder perişan bolarsyňyz. Derbeder gamgyn bolarsyňyz. Derbeder gaýgy gamy çümp ýörersiňiz hemişe. Ka güzaranyň gamyny edip, ka öýüň gamyny edip, ka öz gamyny edip, ka awladyňyzyň gamyny edip hiç wagt gamdan halas bolmaýorsunuz. Lekin wagty ki biller islah nefs etsek, nefsimizi biller öýlerimize buyursak, nefsimize kabu bolsak,
onda biller hiçbir kaygama giriftar bolmuyoruz. Ne için? Allah bilen bolyorsun biller. Allah vaktiki biller bilen bolsa, biller Allah bilen bolsak billerin üstünde şeytan galip edebilmiyor. Nefs galip edebilmiyor. Ana son şu suratte biller kamyap bolacak.